Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pravda studiýada siz bilen men Ýogşan Nurwan. Bugun 2015-nji ýylyň 17-nji sentýabr hepdeniň pensiýany güni. Habarlar ünlü programmamy dinlemäge çagyrýar. Täzegistanyň Islamçy gaýtadan Nöreş partiýasy fitnesi generalyň arkasynda öýleriniň duranyny baradaky beýanaty ret edýär. Halkara atşynaslar birleşigi tanymal atşynas Gellik Kariýewiň 14 ýaşly gyzynyň Türkmenistanyň goýup berilmegini talap edýär. Kariýewiň gyzynyň we aýalynyň doganyň öý tutsaglygynda galmagy begenjimide kölege salýar. Türkmenistanyň homoseksuallaryň ykbaly barada ilkinji film taýýarlandy. Но нашлись люди, которые всё-таки согласились, потому что для них важно донести это до других людей. Türkmen paýtagtyna jaý kılan we 9 ýyllap jaý nobatna duran Aşgabatly ýaşaýjynyň jaý talaby şikaýet talabynyň möhleti geçdi diýen tutaryk bilen ret edildi. Prokuror teröristleri gördü ve adetçilerin yok size vermeden saydıya. Size 2006 yılda yıkılıpsınız diye. Bular barada ýürüý teşekküretdaşlyklarymyzyň därdiňiz. Türkmenistanyň ekin ogurlugynyň köpelýäni barada habarlar gelip bolýar. Bir gün ýerden gelip görse, bir şey uğuran karpuzların köpüsü yok. Bu arada hem yurt içinden oluşan maglumat eşitdirer. Habarlar günlüğümüzün esasy bölügine geçmeden bunun täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Rus resmisi Moskwanyň Ukraina tarapyndan ýerililen täze sanksiýalaryň mümkin bolan netijelerini analizlejegini aýdýar. Premier Ministriň ornunasary Arkady Dvorkow bu pikir 17 sentýabrda Riya habar gullugy bilen söhbetdeşlikde etdi. Ukraina 16 sentýabrda Günnogordaky separatist gozgolaňçylarynyň bir kanun saýlawlaryň senesini bellemek kararyna jogap edip, sanksiýalaryň gerimini 400 şahsiýete we 90 kärhana açanlygy ýeňeltdi. Donetskiň separatist lideri Aleksandr Zakharchenko saýlawlara 18-nji oktýabrda başlamak barada karara gol çekdi. Ukraina prezidenti Petro Poroshenko gozgolaňçylaryň hereketi fevralda baglaşylan Minsk parahatçylyk şertnamasyna hökm salýar diýdi. Ukraina yerli saýlawlary 25-nji oktýabrda geçirmeli etdi. Minsk şertnamasy Günnogorun separatist regionlaryndaky yerli saýlawlaryň ýurdun galan bölegi bilen bilelikde geçirilmeligini öňe sürýär. Horwatiýanyň polisiýasy şu wagtda çenli ýurda 5650 migrantyň gelip girenligini aýtdy. Migrantlar 16 sentýabrda Wengriýa özüniň Serbiýa bilen aradaky serkedini ýapanyndan soň Balkan ýoluny ütgetdiler we Günwatar tarapy Horwatiýa gurdular. Polisiýa 17 sentýabrda migrantlaryň Horwatiýa bir näçe geçiş nokadyndan girenligini aýtdy. Horwatiýa migrantlar hasabalanyndan soň olar paýtagt Zagrebň töwereginde kabul ediş merkezlerine geçirýär. Bu ýurt bir näçe miň migranty ýardam edip biljekdigini, emma onlarça miň migranty kabul etmäge güýjüniň ýetmejegini aýtdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly dinleýijiler, siz günüň möhüm habarlaryny dinleýärsiňiz. Ruminiýanyň premier ministri Viktor Ponta resmi taýdan korrupsiýada, salgatdan gaçmakda we pul ýuwmakda aýplandy. Bu Ruminiýanyň korrupsiýaga garşy görüşiniň çägindäki iň uly işdir. 42 ýaşyndaky Ponta awgustda aýplandy we prokurorlar jemgyetçilik pikirine täsir ýetirýär diýip gaýta-gaýta günäsini ret etdi. 17 sentýabrdaky aýplama bildirmesi prokurorlaryň öz derňewlerini jemländigini we işi Ruminiýanyň ýokary suwdyna iýerenligini aňladýar. Ponta iş başyndan çekilmekden ýüzlenýär we 2 ýylyň dekabryna geçmeli parlament saýlawlaryna çenli iş başynda galjakdygyny aýdýar. Merkez Bagdatda bolan 2 kaset hüjümünde adından 14 adam öldü. Irak resmiler 17 sentýabrda hüjümleriň paýtagtdaky polisiýa nokatlaryny we söwda meýdanlaryny nişana alanlygyny aýtdylar. Zanyndan geçen bombaçylaryň biri Bagdadyň Bab al-Şarjy diýen ýerini nişana alyp, Asudy ilatdan 8 adam we 3 ofisier öldürdi. Bu partlamada 21 adam yaralandy. Ikinji partlama Al-Watfas skwerine bolup, Asudy ilatdan 5 adam, 2 polisiýa ofisierini öldürdi. 10 adam bolsa yaradar etdi. Orsiýet Siriýa berýän harby gollugy ýararly dartgynlyklar arasynda Birleşen Ştatlar bilen göni harby gepleşik geçirmek teklip edýär. Döwlet sekretary John Kerry 16 sentýabrda Moskwanyň Orsiýetiň Siriýada bolmagy bilen bagly ýüze çykyp biljek islenlik konflikti aradan aýyrmak barada gepleşmek isleýänligini aýtdy.
Birleşen Ştatlaryň aňta we medeniýet habarlaryny Ortiýetiň Latakiýadaky howa bazasyna agyr ýaraglar, tanklary, deňizçi goşunlary eltenligi öňe sürilýär. Bu ýagdaý Washington, Israil we konfliktiň töweregindäki beýlek oýunçylary howsala atarly prezident Vladimir Putin 10 sentýarda Rus harbylarynyň we ýüklarynyň insanperwer kömek bilen baglygyny aýtdy. Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov buradan Siriýa prezident Başar al-Asadyň rejiminiň terrorçylara garşy töweşini kömek vermek için harbi yarag iýerlendigini tasdik etdi. Krim tatarlary özleriniň Ukrainadan geçen ýyl Ortiýet tarapyndan anneksiýa edilen Krim ýarymadasyna akýan hareketlaryň we adyň öňüni baglamak tagallasyna başlamakçydyklaryny aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, siz habarlary dinlediňiz. Biz gepleşiklerimizi dowam etdirýär. Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Täze hakimiýetler Ramit Julgosyny öldürilen söwüşçülaryň arasynda fitneçi generalyň hem bardygyny tasdik etdiler we onuň arkasynda ýurdyň gadagan edilen Islamçy partiýasynyň duranlygyny öňe sürdiler. Emma Täjikistanyň Islamçy gaýtadan Nureyş partiýasy bu aýdylýanlary ret edýär. Bu temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. Täjikistanda ýakynda gadagan edilen Islamçy syýasy partiýanyň bozgunlukdaky lideri geçen hepde öňke goranmak ministriniň gan döküşikli gozgalagyna özüniň görkezme berenligi barada resmiýetleriň öňe süren aýyplamalaryny eret etdi. Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň ýolbaşçysy Muhiddin Kabiri men ähli aýyplamалary dol eret edýärin. Meniň hem partiýanyň şol wakalary bilen hiç hili gatnaşygy ýok diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna elektron hat arkaly jogap berdi. 17 sentýabrda Täjikistanyň baş prokuraturasy goranmak ministriniň öňkü orunbasary şu hepde ýöriti operasiýanyň netijesinde öldürilen Abduhalim Nazarzodanyň Kabiriniň we onuň partiýasynyň ýolbaşçylarynyň tapşyrygy bilen hereket edenligini aýtdy. Täjik resmiýetleri Nazarzodany polisiýa bölümine we ýarag saklanýan harby edara hüjüm etmekde aýpladylar. Prokurorlar Islamçy partiýanyň 20 sany jinaýat toparyň guramasyny döretmek maksadyny öz öňünde goýanlygyny aýtdylar. 4 sentýabrda bolan hüjümler Täjikistanda Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň gadagan edilen wagtyna gawat geldi. Bu partiýa Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunda hasaba alynan ýeketäk Islamçy syýasy partiýady. Kabiri Azat Ýewropa Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde birleşen özbek opozisiýasynyň öňkü agzasy Nazarzodanyň Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň agzasy bolmanlygyny we onuň bilen hiç hili gatnaşygynyň ýokdugyny aýtdy. Baş prokuratura Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň 13 liderini we aktivistini Kabiriniň dil döwüşikligine gatnaşmakda guman edilip tutsak edilendigini we bu çäräniň ýurtda has köp terrorçy hüjümleriň öňüni almak maksady bilen baglydygyny bellädi. Geçen ayda Täjikistanyň Adalet ministrligi Islamçy gaýtadan döreş partiýasyny gadagan edipdi we öz kararyny partiýanyň hasaba alynmagy üçin ýurtda ýeterlik goldawyň ýoklugy bilen düşündiripdi. Täjikistanyň hökümeti Nazarzodany we onuň söwüşçülerini 4 sentýabrda duşenbäniň golayynda polisiýa bölümine we ýarag saklanýan edara hüjüm etmekde we 26 adamy şol sanda 9 polisiýa wekilini hem 17 söwüşçüni öldürmekde aýplapdy. Täjik resmiýetleri Nazarzodanyň 10 tarapdary bilen bilelikde 16 sentýabrda duşenbeden gündor tarapda ýerleşýän Ramit Julgosynda hökümet güýçleriniň geçiren çäresinde öldürilenligini aýtdylar. Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň bozgunlukdaky lideri Kabiri Azat Ýewropa Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde täjik häkimetleri generalyň hüjümlerini öz maksatlaryna ýetmek we bizi radikallar hem ekstremistler edip görkezmek üçin usatlyk bilen ulanýarlar diýdi. Nazarzodanyň motivleri hökümetiň ýalňyş syýasaty bilen baglydyr diýip Kabiri sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de Kabiri Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň resmiýetleriniň öz partiýasynyň gizlenmejegi barada beren wadalaryny gaýtalady. Islamçy gaýtadan döreş partiýasy Täjikistanyň 1992-1997 ýyllardaky gan döküşikli grajdan uruşynda wazyp rol oýnapdy. Şol uruşda onlarça müň adam wepat bolupdy we 1 milliondan gowrak adam öz öýlerinden göçmäge mejbur bolupdy. Partiýa 15 ýylyň dowamında Täjikistanyň parlamentiniň düzümine giripdi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözel dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony
Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio formatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň uzak ýyllap göýürilmedik tanymal atşynas Geldi Kariýew halkara hukuk toporlarynyň we halkara atşynaslar birleşiginiň resmi aşgabady görkezden basyşlar aslynda 14 sentýarda ahyry ýurtdan çykdy. Ýöne türkmen häkimetleri onuň 14 ýaşly gyzyny aşgabatdan goýbermediler. Geldi Kariýewiň ogly Dawud Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde türkmen häkimetleriniň öz jigisini zamanlykda saklaýanlyklaryny aýtdy. Halkara atşynaslar birleşigi bu habary derhal reaksiýa bildirip, Geldi Kariýewiň gyzynyň Türkmenistanyň goýberilmegini talap etdi. Bu talabyň mazmunyny kärdeşim gözellendiňläliň. Uzak wagtlap Türkmenistanyň daşyna goýberilmedik awraýly atşynas Geldi Kariýew ýaňy ýakynda ortada baran soň munyň ýyly süre The Long Riders Guild ýagny uzak aralyga at çapýanlaryň birleşigi atly halkara atçylyk guramatynyň müdiri Kuchulayn O'Reilly Türkmen atlary döwlet birleşiginiň müdiri Ýazgildi Annaýew hat bilen ýüzlendi. Men size 7 sentýabrda hat ýazyp sizden ýardym sorapdym. Siziň Türkmen atlary döwlet birleşiginiň müdiri hökmünde ýurduň prezidentiniň kararyna belli bir täsir ýetirip Türkmen çapyk sowary Geldi Kariýewiň boşadylmagyna ýardym berip biljegiňde umyt baglapdym diýip Kuchulayn O'Reilly Ýazgildi Annaýewiň adyna ýazan hatynda aýdýar we öz hatyny şeýle dowam etdirýär. Bir hepdeden soň Gildiýe öz agzamyza Türkmenistandan gaýtmagy ruhsat edilip, onuň hopsuz ýagdaýda Moskwa baranlygy habar berildi. Men size bu işte Gildiýe ýardam bereniňiz üçin minnetdarlyk bildirýärin. The Long Riders Guild atly halkara atçylyk guramatynyň müdiri Kuchulayn O'Reilly Türkmen atlary döwlet birleşiginiň ýolbaşçysy Ýazgildi Annaýew ýazan hatynda ýene-de şeýle diýär. Emma gynansak da Kariýewiň gyzynyň we aýalynyň doganynyň öý tutsaglygynda galmagy we olaryň Türkmenistandan çykmagy bolan kanuny hukuklarynyň inkar edilmegi bilen bagly ýagdaý begenjimize kölege salýar. Agdalan şahslaryň Türkmenistandan çykmagyny hiç hili kanuny gadagançylygyň ýoklugy sebäpli men Birleşen Milletler Guramatynyň daşary ýurt elçixanalarynyň we adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň ençemetiniň olaryň hukuklary ugrundaky göreşi dowam etdirjekdigine ynanýaryn. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň öňkü ýolbaşçysy The Long Riders Guild atly halkara atçylyk guramatynyň agzasy Geldi Kariýew geçen ýylyň aýagyndan bäri Türkmenistandan daşary çykmak wönçeden ençemet ýançyklardan soň birdenkä ortaýada gitmäge ruhsat berilip, ol 14 sentýabrda Moskwa bardy. Emma Geldi Kariýewiň 14 ýaşly gyzy Safiýe we aýalynyň dogany Ýelena Serebryanyk Türkmenistandan goýberilmediler. Geldi Kariýewiň ogly Dawud olaryň galmagynyň hakatynyň saglygyny bejerip Türkmenistana dolanmagy üçin goýulan şert bolanlygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. И вот когда его сейчас на нынешнем моменте вызвали, он разговаривал. Şu sapar çağıranlarında kakam Milli Hukuk Ministriniň orunbasary bilen gurrundeş boldy. Oňa bolýar, Geldi Kariýew siziň saglyk bilen bagly problemaňyz bar. Siz bu barada mydama aýdyp ýörsiňiz. Biz muny mydama esidip gelýäris. Şunuň üçin şu sapar biz size gitmäge ruhsat bereriz. Emma siziň gyzyňyz we aýalyňyzyň dogany galmaly bolarlar. Siz aýalyňyz bilen ýyzyňyza gaýdyp geliň. Galanyny soň göreriz diýdiler. Вы приезжаете обратно со своей женой, и потом дальше будем решать. Dip Dawud Kariýew aýtdy. Geldi Kariýewiň gyzy Safiýe we aýalynyň dogany Ýelena Serebryanyk ortaýatyň raýatlary. Awraýly halkara guramalarynyň ençemeti şol sanda The Long Riders Guild guramaty 5 ýyldan gowrak wagtyny türme tutsaglygynda geçiren Geldi Kariýewiň hal ýagdaýynyň agyrdygyny alady edip, onuň daşary ýurtlarda saglygyny bejertmek üçin Türkmenistandan goýberilmegini sorap türkmen häkimetlerine ençemegedek çağırış edipdiler. Geldi Kariýew Beýik Britaniýanyň Padşalyk Geografiýa Jemgyýetiniň kärdeşliginiň we dünýäniň ilkinji atşynaslyk barlyklary assosiasiýasy bolan halkara Long Riders Guild guramatynyň ilkinji Türkmenistanly agzasydyr. Kariýew dünýäniň alymlary, atşynaslary we feýisleri tarapyndan ahal-teka atlarynyň bilermeni hökmünde ikrar edilýär. Geldi Kariýewi goldamak boýunça halkara kampaniýa alınıp barylýar. Şol sanda Angliýada Geldi atly internet saýty döredildi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. 15 sentýarda dokumental filmleriň Oslo'da geçen halkara festivalinde Türkmenistan gadagan edilen homoseksualizm atly 15 minutlyk kino görkezildi.
Bu film Türkmenistanyny homoseksualizmde aýyplanyp türme tutsaglygyna hökm edilen ýaş ýigdiň monology esasında taýýarlanypdyr. Kardeşim Sehra bu filmin awtory Türkmenistanyň Alternativ Habarlar çap edýän neşriň redaktory Ruslan Meýatiýew bilen söhbetdeş boldy. Täze film barada söhbetdeşligi dinläliň. Ruslan ilki bilen Türkmenistan gadanlykdaky homoseksualizm atly filmiň mazmuny, onu gozolyan mesele ýa-da meseleler barada görüň berýärsiňiz. Да, фильм основан на монологе. Bu film homoseksuallikda we beýleki aýplamalarda aýplanyp bir näçe wagt türmede oturan Türkmenistanly bir adamyň başdan geçen wakalaryny esaslanýar. Görüň edilen adam filmde türmede we ondan öň, ýagny derňöwler döwri başdan geçen wakalaryny, hususan da özleriniň toparlanyp, ekspertiza barlaklaryna alınıp gidilişini, ol ýerde urulup ýenjilip kemsedilişlerini aýdyp berýär. Şeýle ol sud ekspertizalaryny geçirýän lukmalaryň öz işine professional çemeleşmeýändigini, hususan da ekspertiza baranlary paýyş sözler bilen garşylap öz pikirlerini sögünç bilen beýan edýänliklaryny görüň berýär. Bu kemsetmeli prosesden soň ol türme tutsaklaryna hökm edilýär we sudyň kararyna laýyklykda belli bir möhlet türmede oturup çykýar. Şondan soň ol Türkmenistanyň hökümetiniň homoseksuallary nähili daraýandygyny halkara jemgyýetine paş etmek üçin öz başdan geçirilerini aýdyp berýär. Весь мир, по сути, знал о том, что происходит, как обращаются к представителям сообщества ЛГБТ в Туркменистане. Ruslan, bu filmi döretmeňizde näme itergi berdi? Толчок к фильму послужили мне... Maňa bu meseleni, ýagny Türkmenistandaky homoseksuallaryň ýagdaýy we hukuklary baradaky meseleni gozgamagmy sorap ören köp adamlar hat uratdylar we maňa bu barada ençeme hat gelip gowşan soň men bu meseleni gozgamak barada çynlakay pikir edip başladym. Dogrymy aýtsam, köp adamlar gorkup bu meseleni gozgaýan filmde oynamaktan, hatta bu tema barada maslahat etmek üçin duşup gepleşikleri geçirmekden hem ýüze urdylar. Emma şeýle bolsa da bu filmde oynamaga razy bolan adamlar tapdyk sebäbi olar bu meseleni köpçilige ýetirip başgalar bilen paýlaşmagy we özleriniň şoňa meňzeş aýplamalara, kemsetmelere sezewar edilmezligini umyt edýärler. Filmin kahramanı hem biz hiç saat ogurlamadık, hiç kimi öldürmedik, hiç kime cinsizorluk etmedik diýär. Emma mugaramazdan olur şeýle kemsetmelere we aýplamalara uçuraýarlar we homoseksuallaryň jemgyýeti özleriniň şeýle wakalara sezewar edilmeginiň adalatly däldigini diýerler. Şeýle-de olar Türkmenistan homoseksuallara bolan garaýşyny, bu baradaky kanunçylygyny gaýtadan gözden geçirir diýip umyt edýärler. Sebäbi men filmin kahramanlaryndan türme saňa şondan, ýagny homoseksuallykdan saplanmaga kömek etdimi diýip soradym. Ol elbetde ýok diýip jogap berdi. Görüň edilýän adam häzirki wagtda öz ýaşaýan ýurdunda homoseksual gatnaşyklaryny dowam etdirýär. Hatda ol türmede bolan mahaly hem gatnaşyklaryny dowam etdiripdir. Meniň pikirimçe şeýle adamlary, ýagny homoseksuallary türmede düzetmeýär. Hiç tap düzetmeýär. Men düşünýän, biziň ýurdumyzda däp desturlara esaslanýan adaty maşgala gatnaşyklary, maşgala gymmatlyklary saklanýar. Bu düşünükli, gowzat. Emma mugaramazdan bu adamlary, ýagny homoseksuallary şeýle wakalary sezewar etmek gerekmi? Sebäbi olar şeýle doglan adamlar. Этих людей, да, вот они такие, они родились такими, что с этим сделать? И стоит... Hormatly dinleýijiler, Türkmenistan gadagan edilen homoseksualizm atly filmiň awtory Türkmenistanyň Alternativ Habarlar çap edýän neşriň redaktory Ruslan Meýatiýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Habarlar günneligimizi dowam etdirýäris. Aşgabat sudy Aşgabatly Sultan Açylowanyň häkimetler tarapyndan ýykylan jaýynyň ýerine nowata durup jaý almak talabyny 9 ýyl nowata durandan soň ret etdi. Ýogsa jaý ýykylanyny oňa weýran edilen emleginiň öwedini belli bir derejede dolmak wagty berilipdi. Ýöneň sud onuň tarabynyň wagtynyň geçenligini aýdyp, onuň jaý almak hukugyny ýitirenligini öňe sürýän ýaly. Kardeşim Muhammed Tahir'in Sultan Açylow bilen bu sud barada geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Sultan da düň jaýyňyz bilen bagly sud iş bolup geçipdir. Sud aýdyşyňyza görä siziň isleňizi kanagatlandyrmandyr. Ozal bilen şu waka barada bir dograk görüň berýärsiňiz. Hawam kanatçy wakanyň gelip çykysy 2006-njy ýylda meniň hemde oğlumyň Heriminiň öwrasynda kuran ýaşaýýanymyz Bergen şäherçisinde ýykylypdy. Şonda bize innen tarbiýalaty öýkütary ýoklar sebäpli bize kompensasiýa tölenmedi, ýaşaýýan derегine berilmedi.
Ýöne şol wagtky ýolbaşçylaryň çykaran görkezmesine barat, şol jaý ýykılıp elinde kitap bolmadyklara 30 ýyllyk möhlet bilen kredite jaý bermek barada karar kabul edildi diýip bizden arza aldylar. Biz şol kredit jaýlardan bermeňiz soraýat diýip häkimlikde arza berdik. Şol arzalaryň esasynda da nowat düzüldi. Hemen özüm beýsli etramynça köpetde etrap häkimliginde 20-20 nomerde durduk biz oğlum bilen Aşgabat şäher häkimliginde 54-55 nomerde durduk. Ýöne şol kredit jaýlary şu 9 ýylyň dowamında 2006-njy ýyldan bäri şonu alyp bilmän geldim. Şol döwürde suwtdan başga, kaziýetden başga ýa-ni hukuk goraýjy organlaryň köpçülerini ýutdum. Ýa-ni ýylyň dowamında 3-4 ýyllyk arda bilen ýutdum. Prezidentin adyny arda bilen ýutdum. Ýöne şu döwürde men şol özüme berilmeli kredit jaýlary alyp bilmän geldim. Şu değişli daraları ýutsaňyz size näme diýip jogap berýärdiler? Şimdi şunça ýyllarda şol nowat näçin kadal ýörenok, näçin bir alyp bilmändigimiz barada bir netije çykaran oklardan hasyz ýurt tutupsyňyz. Siziň jaýyňyz ýykylypdyr, siziň masala ýagdaýyňyzy göz öňünde tutup, siz jaý nowatyna goýulypsyňyz diýen jogap alýan. Men ende gaýtanap ýaýan, men jaý nowatym barada sizden soramyk, men şu jaý nowatymy alyp bilmeýänligim barada ýurt tutýan. Maňa şol jaý nowatymy almaga ýardym beriň diýsen, ýene de şol siz jaý nowatyna goýulypsyňyz diýen jogaby gaýtanap berýärler maňa. Ina şu 9 ýylyň dowamında elim alan jogaplaryň hemmetinde şol bir gaýtalanýan jogaplar. Şol sebäplen men haýyn soňunda kaziýetde ýurt tutmaga mejbur boldum. Sultan Bey'in sizin beren maglumatyňyzdan çen tutsak, düňki bolan diňlenşikde Suudiýa sizin arzaňyzyň möhletiniň geçenligini ýa-da möhletiniň utananlygyny aýdypdyr şeýlemi? Hawa şu taýda hene sizin ýaşaýçylary paýlaýy sahawalysyny berýän üstünden ýetýän şikaýetiniz esassyz diýär. O nähilek onu esassyz diýende men doğrusu özümden düşünmedim. Arza bolanda ol, nowat bolanda ol, näçe ýyldyr onda da şol nowat ýerinde durmaly bolar diýen düşünjem bar meniň. Onda men ol nowatdan bir wagtda ýüze urmedim. Her ýylda bir näçe ýerek men hukuk goraýjy organlara şol nowatymy alyp bermek barada ýurt tutup geldim. Ondan soň wagt möhleti geçipdir diýär. Şoňa özüm haýran galdym. Men şolara düşündirip bilemok. Şu 2006-njy ýyldan bäri men şonu jaý nowatymy alyp bilmeýändigim. Düňki bolan wakaga gaýtyp gelsek de mesela siziň arzaňyzyň wagt möhleti geçipdir diýipdirler-de. Ende düňki şol diňlenşikde siz munun ozal falan ýylyň dowamında degişli idaralara ýüz tutup gelenligiňiz barada subutnamalary hödürläňizde oňa bir hibe sereden boldymy, näme diýip jogap berdiler? Şu taýda görkezdim men hawa şu elimde bir paket dokument bar meniň şu 9 ýylyň dowamında ýa-da arzalarymyň nusgalary, alyn jogaplaryň nusgalary bir meňdeş bolsa da men şolary ýanymda göterip şu türli edarelara ýurtdan dokumentlerimi görkezýän ýeke-ýekeden şu taýda kaziýet meclisinde ýa-ni gorçylyk upravleniýanyň wekili otyr, ýa-ni prokuraturanyň wekili otyr. Prokuror teredistirdi gördü adetdiň ýok size bermeli däl jaý diýär. Siz 2006-njy ýylda ýykylypsyňyz diýär. Jaý häzirki ýykylýarlara berilýär diýär. Indi onuň tapawy näme? Men 2006-njy ýylda ýykylanym bolsa, men nowatda durun. Men şonu şolara subut edip bilmedim. Bolýa Sultan aýda beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Bolýa sag bolun, tamam islam. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Sultan Asylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada ýagny jaý ýakaşlyk we onuň gözüne jaý almak bilen bagly kynçylyklar barada siz näme pikir edýäňiz? Bu barada belki Azat habaryny kotkoma giyirip öz pikirleriňizi galdyrarsyňyz. Hormatly dinleyijiler, näme bolsa bildirşimizi dinleň. Azatlyk radio hepdelik bülletenini çap etmäge başlaýar. Bu hepdeligi ýazyryp almak üçin metbuat email bölgesi gmail.com email adresimize islenlik mazmunyna hat ýazyň we azatlyk hepdeligine abuna ýazyň. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyny meýdana koýup, kätewr ýylynyň aýlanýan maarlaryň başy bitin galýan wagtlarynyň başyna gören ýaly hasyl beren ekin meýdanlarynyň 50 girilmän durýan zamanlarynyň mewriti geçýän ýaly. Inni ýurtda ekin owurlugynyň köpelýän barada habarlar gelip gowşýar. Bu ýagdaý hatda adamlar giýjesine ekin başynda ýatyp owur tutmaga çenli alyp gelýär. Lewapda kawarçyny Osman Harly bu ýagdaý barada marda ekin eken kären nesiniň misalyny maglumat taýýarlady. Inni şol maglumaty bilelikde dinläliň hormatly dinleyijiler.
Mary vilayetiniň Owuzhan etrawynyň Dağhan geňeşliginiň çägindäki owanyň ýaşaýjysy Jorakul Rahmankulow buğdaýdan boşan 2 hektara golay kärende ýerine garpyz ekipdi. Onu otap, suwaryp, dökün berip ýetişdirdi. Garpyzlar bir ucundan biçip başlady. Ýöne olary ýygnap, bazara çykaryp bir neme peýda görerin diýip ýören daýhanyň paltasy daşa değdi. Bir gün ýerden gelip görse, bişi uğuran garpyzlaryň köpüsi ýok. Olary giýje gelip ogurlap alyp gidipdirler. Şondan soň kärendeçi ekin meýdanyny giýje garawullamagy ýüregine düýdi. Ol ogurlary etmişini üstünde tutup kanun goraýjy edarlara tapşyrdy. Parlament kısımly daşary ýurtda öndürilen yük maşininde ogurluğa gelenler goňşy Sakarçay etrawynyň ýaşaýjylary ekeni. Olaryň işine şol etrawyň kaziýet tarapyndan seredilip 1000 manat jerime salynıpdyr. Ýöne kärendeçi daýhanyň ogurlardan çeken ziýanynyň öwezi dolunmandyr. Bu hakda Azatlyk radiosyna habar beren Owuzhanyň ýaşaýjysy öz etraplarynda ekin ogurlugynyň ýygy-ýygydan gaýtalanyp durýandygyny, ýöne ogurlaryň köplenç ele düşmän, jezasyz galýandygyny aýtdy. Söhbetdeşimiziň özüniň eken 1 hektar noýwasyny başga bir owadaşynyň eken soganyny, beýleki biriniň kädisini giýje gelip ogurlap gidipdirler. Ogurlar hatda bişip ýetişmedik gök kädilerde ýygyp alypdyrlar. Ekinleri depelep, vesveyran edipdirler diýip söhbetdeşimiz sözünün soňunda aýtdy. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolýan ýurt raýatlary soňky döwürde kärende ýerlerine ekilen gök we bakça önümlerini ogurlamak halatlarynyň ýygy-ýygydan ýüze çykýandygyny aýdýarlar. Beýle ýagdaý Lewap vilayetinde da bar. Şalyçy kärendeçi Bagtyar geçen ýyl 3 hektar eken şalysynyň başyny giýje gelip syrıp gidendiklerini aýtdy. Ekin ogurlaryny tutmak ýeňil däl. Munyň üçin kärendeçi ekiniň üstünde ýatmaly. O da ýeňil däl. Güz giýjeleri salkyn, meýdanda ýatsaň sowuklaýan diýip Bagtyar belledi. Ýöne ildeşlerimizin köpüsi soňky ýyllarda Türkmenistanda demir ýol, avtomobil menzillerinde, ortlarda, öýlerde we beýleki ýerlerde ogurlugyň görnetini azalandygyny da belliýärler. Lewaply ýaşuly Halmurad aga indi bazarlarda, marşrut avtobuslarında jübük eserleriň ýok diýerlikdigini, meýdanlardan, adamlaryň hususy jaýlaryndaky mal yataklarından mallary ogurlamak ýaly halatlaryň seyrekdigini aýdýar. Ýaşuly muny soňky döwürde polisiýanyň we beýlek kanun goraýjy edarlaryň jenaýatyň öňüni almak urundaky geçirýän çäreleriniň netijesi diýip bilýär. Marynyň ýaşaýjysy bolsa, polisiýanyň ýerli wekilleri, jenaýat agdaş bölümleriniň işgärleri talaba laýyk işlese, ekin ogurlarynyň da tutulup kanuny ceza çekjekdigini, ogurluklaryň öňüne alınjakdygyny aýdýar. Hormatly dinleýijiler, Osman Harlyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günnelik programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiodan Ýogşan Nurwan alyp bardy. Gepleşiklerimizi sağlar kesme bilen dowam etdirýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Behanan gözüm düştü,
Levin bilen dişlerimi Yüre verdim yürek coştu ne dinini ödül Tilvat edip